Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaz. Baqy tarap yurdumuz waqy täzelikler we habarlarly tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şu gün milli ykdysadyýetimiň ähli ulgamlaryny, hormatly prezidentimiň ministrler kabinetiniň şu ýylyň 10 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijelerini başlanyp geçirilen giňişleýin mejlisinde öňde goýan wezipelerini durmuşy geçirmeň ugurlaryna başlanan maslahatlar geçirildi. Olaryň marşyna ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösdürmeň möhüm meseleleri boýunça pikir alşmalar boldy. We milli liderimiň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmeň ugurlar kesgitlenildi. Bellenşi ýaly, ýurdumyzda şu ýylyň 10 aýyna amala aşyrylan işleriň netijeleri, ykdysadyýetimiň puwdoklaryny durnukly ötüş depkiniň saklanýanyny äşkär etdi. Garaşdy döwletimiň daşary syýasaty, odolky ýaly bitaraplyk, parakatçylygy söýmek, hoşniýetli goňşulyk we özara bäkfitli hyzmatdaşlyk ýölgelerini berk ýerme arkaly amala aşyryldy. Geçen 10 ayda Milli Parlamentin 3 maslahatynyň dowamyna ýurdumyzyň durmuş ykdysaty aýdan ötüşine, onuň kanunçylyk binýadynyň berkidilmegine gönükdirilen kanunlar mejlisiň kararlary kabul edildi. Döwlet başçylygynyň taryhy başlangıjy boýunça konstitusiýon özgertmeler amala aşyrylmagy netijesinde Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeleri we goşmaçylyk girdmek hakyna Türkmenistanyň konstitusiýon kanunynyň kabul edilmegi ýurdumyzyň durmuşyna ähmiýetli waka öwrülip, giň halkara seslenmesine eýe boldy. Belenişi ýaly çykyşlarda kanunçylyk taýdan gollagyň döwletimiň durmuş ykdysady wezipelerini çözmekde netijeli gural bolup durýanyny bellenilip, geljekde-de alınıp barylýan işler halkymyzyň awadançylygynyň ýokurlandyrylmagyna, jemgyýetimizde demokratik ýörelgelerin berkarar edilmegine gönükdirilýär. Daşary işler ministrligine geçirilen maslahatda milli liderimiň ministrler kabinetiniň giňişleýin mejlisinde belen wezipelerden uğralynyp, olary ýerine ýetirmegiň ýolları aralyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň birek-birege hormat goýmak, ynanışmak, hoşniýetli goňşuçylyk we halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna ulan berýänligi barada aýdylyp, bu işler mundan welekde netijeli ösürmegiň ähmiýeti barada durulyp geçirildi. Türkmenistanyň öňe sürýän başlangyçlarynyň dünýä derejesinde aqrar edilmegi ýurdumyzyň halkara awraýynyň berende galýanynyň we öňe sürülýän başlangyçlaryň dünýä bileleşigi tarapyndan giň gollagy eýe bolýanynyň nowatdaky suwutnamasy diýip maslahatda çykyş edenler bellediler. Belenetçäli 2021-nji ýyl Türkmenistanyň başlangyjy boýunça parakatçylyk we özara düşünşmek gelýilip yglan edildi. Şeýle hem ýurdumyzyň betaraplyk derejesine ýetatlanýan daşary syýasatyny üstünlikli amala aşyrmak maksady bilen awraýly halkara gurulmalary video aratnaş arkaly geçirilýän maslahatlar işçiň häsiýeti eýe bolýar. Munyň özi ýurdumyzyň daşary syýasatynyň esasy oruny kesgitlige. Iqtisada maliýe toplumyna ministrler kabinetiniň şu ýylyň 10 aýyna ýerine ýetirilen işler netijelerine başlanyp geçirilen giňişleýin mejlisinde hormatly prezidentimiň öňde goýan wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmegiň ýollary aralyp maslahatlaşyldy. Amala aşyrylýan işler häzirki döwrüň talabyna dogry laýyk gelme ugruna alınıp barylýan işler bu wagtda öňde durýan wezipeler boýunça pikir alşmalar boldy. Maslahatyň dowamyny ýurdumyzyň ykdysady toplumynyň işini döwrüň talabyna laýyk derejede kämilleşdirmek, hususan bulgama täzeçil usullary, sany tehnologiýany işin ornaşdyrmak boýunça anyk teklipler öňe sürildi. Şeýle hem milli liderimiň tagşyrygyna laýyklykda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümliň öňürilişiniň gerimini hatam giňeltmek, eksporta iwerilýän önümliň möçerini artyrmak boýunça bellenen meýilnamalary ýerine ýetirmek üçin alınıp barylmaly işler hakynda maslahatda giňişleýin gurrun edildi. Maslahatda döwlet başçylygynyň bu wagtda öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň çäreleri barada pikir alşylyp, anyk gowurlar kesgitlenildi. Ýangaç energetika toplumynyň işgärleriniň gatnaşmagyna geçirilen maslahatda bu toplumyň öňünde durýan anyk wezipeler olary ýerine ýetirmegiň ugrulary kesgitlendi. Şunlukda milli liderimiň tapşyrygyna laýyklykda ýurdumyzyň energetika syýasatyny mundan welekde ösdürmek, toplumyň önümçilik kuwatlyklaryny pogtalandyrmak bilen bagly meselelere aýratyn ähmiýet berildi. Şeýle hem çykyş edenler ýurdumyzyň energiýa terişleriniň eksportyny diversifikasiýalaşdyrma ugruna döwlet başçylygynyň ýygyderli taýdanlary netijesinde uly işler alınıp barylýanyny barada aýdyp, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gady geçirdikden guruluşyny güýçlendirmegiň zerur doruny berilýän milli liderimiň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek boýunça giňişleýin pikir alşyldy, degişli teklipler ortaga atyldy.
Soňky ýyllarda Türkmenistanyň ýanaç energetika toplumyny halkara hyzmatdaşlygyna ulgamy öňdebarjy tejribelen we ösen tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna aýratyn ähmiýet berilýär. Neft gaz toplumynyň ähli düzümleriniň işini kämilleşdirmek, borda durmuşa geçirilýän çäreleri işleňleşdirmek hemde toplumyň önümçilik kuwatlyklarynyň netijeligini ýokarlandyrmak boýunça öňde durýan wezipeler, olary ýerine ýetirmeýän anyk ýollary ketgitlenildi. Soňky ýyllarda ýurtymyzyň guruluşyk energetik ulgamlary, Aşgabat şäher häkimliginiň degişli düzümleri, sadaşykly ösýän ugurlary öwrüldi. Belenilşäli hasabat döwrüne dürli maksatly binalaryň we desgalan bir neçesi ulanmaga berildi. Şunlukda arkada prezidentimiziň ministrler kabinetiniň geňişleýin mejlisine, guruluşyk we tenaga toplumynyň işine häzirki zaman tehnologiýalaryny sany ulgamy ornaşdyrmak boýunça öňde goýan tapşyryklaryny ýerine ýetirmeýän ugurlary kesgitlenildi. Şeýle hem çykyş edenler ýurdumyzyň betaraplyk derejesiniň 25 ýylynyň hormatyna ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän desgalardaky guruluşyk işleriniň depkinlerini ýokarlandyrmak boýunça öňde duran wezipeler barada pikir alýşdylar. Şunun bilen birlikde meýilnamalary durmuşa geçirmek üçin zerur mukdarda guruluşyk derejelerini öňürmek öpçün etjek guramaçylyk işlerine seljerme berildi. Döwlet başçylygynyň guruluşyň binýadyny ösdürmäge üns bermek zerurdur. Şeýle hem guruluşyk tenagatyny ösdürmek, borda täze önüm hanalary we kärhanalary gurmak wajypdyr. Guruluşyk toplumynyň talaplaryna dogly öpçün edergäri, guruluşyk önümçiliginiň kuwatyny sadaşykly ösdürmek möhümdir diýip aýdanlar bilen baglykda ýerine ýetirilmeli işler boýunça pikir alýşyldy. Ulaw we kommunikasiýa toplumy milli ykdysadyýetimize möhüm urluň hataryna durýar. Bulgamda alınıp berilýän işleň netijeleriniň ýokarlandyrylmagy, milli ykdysadyýetimiziň kuwatlanmagyna bolşy ýa-da halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegine de ähmiýetli bolup durýar. Aýratyn ýurtymyzda halkara ähmiýetli ulaw ýollarynyň guruluşyna, ýurdumyzyň ulaw üstaşyr geçeligi hökmündäki derejesiniň berkidilmegine gönükdirilen giň möçerli işler özüniň oňy netijesini berýär. Hususan nasany ulgamy köpçüliklerini ornaşdyrmak, onuň işini hasam ösdürmek bilen bagly meseleler bu urda gahrman arkadagymyzyň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmeýän ýollaryny aralyp maslahatlaşmak ýygnagyň gün tertibiniň özünde. Arkada prezidentimiz sany ulgama geçilmeginiň döwlet siýasatynyň möhüm urlarynyň biri hökmüne kesgitlenendigini, şol siýasatyň esasyna ykdysadyýetin hemde häzirki zaman jemgyýetiniň isleglerini kanagatlandyryp bilýän dolandyryşyň netijeli ulgamy döretmegiň möhümdigini bellädi. Maslahatda bu wagtda ýerine ýetirilmeli işleň meýilnamalaryna seredildi. Halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna, ýurdumyzda amala aşyrylan beýik işleri watyp etmekde sunugat we dörejilik işgärlerini aýratyn orun eşliler. Bu toplumda geçirilen maslahatda öňü bilen ýurdumyzda medeniýet ulgamyny ösdürmegiň maksatnamasynyň ýerine ýetirilişi barada hasabatlar dinlenildi. Çykyşlarda arkada prezidentimiziň medeniýet ulgamy we habar beriş derejleri üçin ýokary hünärli hünärmenler taýýarlamak, gyzykly we ýokary çeperçilikli tele we radio gepleşikler taýýarlamak, maglumatlary bermegiň täze görnüşlerini gözlemek boýunça işleri güýçlendirmek, tomoşaçylar üçin gyzykly ykdysady we durmuş mowzugyny gepleşikler taýýarlamak, ykdysadyýety sanlaşdyrmak boýunça alınıp berilýän işleri wagt etmek babata beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek ugrunda amala aşyrylmaly çäreler hakynda pikir alýşyldy. Şunun bilen birlikde maslahatda edilen çykyşlarda arkada prezidentimiziň garaşdy watanynyň betaraplygynyň şanyny senetine meden çäreler taýýarlamak wajypdygyny tap, dünýä bileleşigi üçin metbuat makalalaryny taýýarlamak boýunça görkezmeleriniň ähmiýeti aýratyn nagtaldy. Hormatly prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirmek, hususan öňde boljak dawaral çäreler meden maksatnamasyny talaba laýyk derejede taýýarlamak wezipelerine möhüm üns berildi. Maslahatda çykyş edenler döwlet başçylygynyň tapşyryklarynyň degişli derejede ýerine ýetirilmegi ugrunda ähli taýýarlaryny gaýgyrmajakdyklaryny anandyrdylar. Obuqçylyk toplumyny özgörtmek boýunça kabul edilen maksatnamalaryň durmuşa geçirilişi, aýratyn möhümleýin obuqçylyk işleriniň guramaçylyk derejesi, daýhan birleşiklerine zerur bolan kömek bermek bilen bagly hormatly prezidentimiziň beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmekde edilmeli işler hakynda maslahatda giňişleýin pikir alýşmalary boldy. Belenilşäli ýurtymyzyň paýtaçylary agaltyn taýýarlamak boýunça ýyllyk meýilnamany awry bilen ýerine ýetirdiler. Maslahatda çykyş edenler häzirki döwürde oba tenaga toplumynyň öňüne durýan wezipeler we olary ýerine ýetirmeýän ugurlar boýunça pikir alýşdylar. Şeýle hem Mähriban
Türkmenistan arkadamyzyň taşyrygyny laýyklykda daşary ýurtdan getirilýän önümleň orny tutýan önümçiligi ösürmek, täze ýyladyşganalary gurmak bilen bagly meseleleri garaldy. Çykyşlarda hormatly prezidentimiziň ulanylmaýan gerleri, owu hojalyk dolanşygyny goşmagy, suw meselesine hasyrlyk ýokarlandyrmagy we täze gerler öýleşdirmäge aýratyn ün serip, suw taşyýatlaryjy tehnologiýalary giňden ornaşdyrmagyň, bu işde beýleki ýurtlaryň tejribesini peýdalanmagyň möhümdigi barada aýdanlarynyň ähmiýetliligini ataldy. Berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň söwda we hyzmatlar ulgamynyň hususiýetçiligiň işi talaba laýyk derejede ýola goýulýar. Türkmenistanda amal aşyrylýan giň öçürli özgertmeler maksatnamasyna ýurdumyzyň terekeçilerine möhüm orun değişli bolup durýar. Şonuň bilen baglykda bu toplumda geçirilen maslahatda söwda dolanşygyny işleňleşdirmek, terekeçiliň ykdysadiyetimiziň ähli pudoklaryna amal aşyrylýan taslamalary gatnaşmagyny öpçün etmek boýunça döwlet başçylarynyň taşdyklaryny ýerine ýetirmek ýaly uğurlar öňde durýan wezipeleň hataryny görkezildi. Maslahatda soňky döwürde azy garytlarynyň daşary ýurtlardan getirilýän möçüriniň azalyp başlanygyny ataldy. Importy azaltmak boýunça maksatnamanyň ýerine ýetirilişine berk gödäwçilik edilmelidir diýip, döwlet başçylarynyň beren taşdyklaryny ýerine ýetirmek uğruna öňde durýan wezipeleri çözmek boýunça pikir alşyldy. Ilim, bilim, sağlyk görüş, sport, ýaşlar we jemgyýetçilik ulgamynyň geçiren maslahatyny häzirki döwürde ýurdumyzyň bilim ulgamyna kämil tehnologiýalary ornaşdyrmagyň, bilimiň hilini ýokarlandyrmagyň möhüm talap bolup durýanyny ataldy. Şeýlekem umum bilim bergen we ýokary okuw mekdeplerine hormatly prezidentimiziň taýşyrygyna laýyklykda sanly ulgamyň ornaşdyrylyşy, bu ordan hunermeliň taýýarlanyşy barada maslahatda giňişlen bellenip geçirildi. Maslahatda bellenilşi ýaly häzirki döwürde garaşdy döwletimizde senagy taýdan ösürmäge, ykdysadiyetimize sanly ulgamy ornaşdyrmagy, elektron senagatyny döretmäge erişildi. Mundan başga da maslahatda milli ýetirmeden häzirki wagtda emele gelen çalışyrmly ýagdaýy nazara alyp, milli sağlyk guraş ulgamynyň beýlekde döwre bap ýagdaýy ýetirmek dowam etdirilmelidir. Lokmançylyk ilminiň öňde barçy gadananlary tejribe giňden ornaşdyrylmalydyr diýip beren taşdyklaryny ýerine ýetirmek babatda da tagalalan gaýrylmalylygy bellenildi. Şeýle maslahatda sport ulgamynyň ösürilmegine döwlet başçylarynyň neňse ün serýäni ataldy. Bellenilşi ýaly ýurdumyzda köpçülik bilen beden terbiýesi aldyş hereketini hemde ýokary netijeli sport ötürmek, umumilli derejede dürli sport aldyş çärelerini geçirmek döwletimiziň içeri siýasatynyň strategik uğru bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň şu ýylyň 5-nji noýabryna milli ykdysadiyetimiziň pudoklaryny şu ýylyň 10 aýyna alınıp baralan işleň netijelerine bagyşlap geçiren sanly video aratnaş arkaly ministrler kabinetiniň giňişleýän mejlisinde öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmek bilen baglanşykly Ahal, Balkan, Daşoz, Lewap we Mar vilayet häkimliklerine maslahatlar geçirildi. Olara vilayetleň etraplaň we şäherleň häkimleri, häkimleň ornatyrlary, vilayetleň jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, idara kärhanalaryň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň her bir geli ykdysady ösüşlere wetlenýär. Munyň özü Türkmenistan beýtaraplaň mekan ýeriniň 10 aý üçinem häsiýetliler. Ministrler kabinetiniň mejlisinde bellenilşi ýaly ykdysadiýetiň ähli ulgamlaryna göz öňüne tutulan sepetler eýlendi. Aýry-aýry podoklarda täze üstünliklere tarap önämli uğralyny. Şunda amal aşyrylýan işleň ählisi mehriban halkymyzyň janajan bähwiyetlerine gönükdirildi. 10 aýyň dowamyna ulanylmaga berilen dürli maksatly binalar ýurt ösüşleriniň aýdyn misalları diýilip, maslahatlarda edilen çykyşlardan ataldy. Ýurt ösüşlerine önümçilik düzümleriniň goşýan goşantlary salamlylar, aýratynam täze bina edilen önümçilik toplumlaryna maksady okuny işleri barhary başlanýar. Maslahatlarda halk hojalygynyň ähli ulgamlary boýunça ýylyň 10 aýynyň netijelerini açaçan teljerme berildi. Hormatly prezidentimiz tarapyndan elan edilen milli maksatnamalaryň ýerine ýetirilmegine münasip goşunt goşmagyň milli ykdysadiyetimize sanly ulgamy ornaşdyrmagyň ilkinji tejribeleriniň netijeleri barada giňişleýän pikir alşyldy. Maslahatlarda oba senagy toplumyna durmuşa geçirilýän işler hakyna giňişleýän hemde jekmejek gurrun edildi. Oba hojalyk önümlerini köpeýändirmek, gaýtadan işleýän senagy ösürmek, gök, bagça, meýwe önümleri bilen diňe bir öz halkymyzy öpçün etmek bilen çäklenmän, eýsem bolan eksportyny artdyrmak boýunça kabul edilen çözgütleri ýerine ýetirmegiň wezipeleri hakyna da maslahatlarda anyk gurrunlar edildi. Ýurdumyzyň paýtaçy babadyhanlarynyň gadanan ajaýyp üstünligi hakyna bellemek bilen maslahatlarda çykyp geplen adamlar köp zähmet siňdirilip kemali getirilen hasyly iň soňky hanasyna çelli ýygnap almagyň wezipeleri barada giňişleýän durup geçdiler. Munyň özü geljek ýyl üçin has belen sepetleri göz öňüne tutmaga mümkinçilik berer.
Şu günler yurdumyzda geljek gelen hasyl üçin ekilen göýzek buğdaýy ide etmek işleri güýçli depinlerde dowam edýär. Ilim bilim ulgamyny arkada prezidentimiň ýol başlygyna we onuň hut öz başlangyçlary bilen amala aşyrylýan özgörtmeler barada maslahatlarda teatirli gurrun edildi. Bu özgörtmeler güneşli diýärimiziň ertirleriniň hasam nurany bolmagyny gönükdirlendir. Medeniýet, saglyk, sport ulgamlaryny amala aşyrylýan işler, öňde durýan wezipeler hakyna çykyp geplen adamlar giňişlerini gurrun etdiler. Bulgamlarda amala aşyrylýan işler, ören ullar we olar ýurdumyzyň ähli babatlardaky durmuşynyň barha täzelenýäniň aňladýar diýip çykyşlardan ataldy. Arkada prezidentimiň tapşyryklaryndan gelip çykýan wezipeler elkinji nowatda ýurdumyzda aglan edilen döwlet adam çöňürdigen hemişelik görülgäniň hatyry başlanmagyny hemde baky bir taraplamydan şanly 25 ýyllyk toýunyň münasip zähmet sowatlary bilen garşylanylmagyny öpçün eder. Berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwrüne edi diýarymyzda milli liderimiň deňsiz taýsir taglalarynyň ýezgider gollawlarynyň netijesini kiçi we orta telekeçiligi ösdürmekligi aýratyn ähmiýet berilip, ýurdumyzda hususiýetçileriň telekeçilik işiniň rowanşlanmagyny gönükdirilen döwletli tutumlar anyk netijelerini berýär. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň telekeçileri berkarar watanymyzda azyk haritler bilen bir hatarda dürli senagat haritleriniň bolçulugynyň dördülmegine de özleriniň münasip boşundyryny goşýarlar. Diyarımızın şariyanı bolşy ýaly Lewap welaýatynyň hususiýetçileriniň hem döwlet tarapyndan telekeçilere berilýän ýeňilliklerden dördülýän giň mümkinçiliklerinden ýerlikli peýdalanmak bilen täzeden-täze däkmet üstünliklerini beslenýärler. Hususiýetçilere berilýän ýezgider gollawdan kiçi we orta telekeçiligi ösdürmek babatda milli liderimiň taýsir taglalarynyň ruhlanýan Lewap welaýatynyň hususiýetçileri hem ülkemizde bellenýän her bir toýdur bayramlary joşguly däkmet üstünlikleri bilen garşylamagy asylly däwe öwürdiler. Şeýle hususy önümçilikleriň hataryna Türkmenistanyň senagaçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Türkmenawa şäherindäki Asman hususy kärhanasyny görkezmek bolar. Kärhananyň işçi hünärmenleri ýurdumyzyň baky bir taraplygynyň 25 ýyllyk bayramçylygyna ynamly zähmet sowatlar bilen marýalar. Bu ýerde ýynatyň ösen islelerine laýyklykda mebel önümleriniň durly görnüşleri öndürilip, önümçilik sağlaşykly ýoly goýulandyr. Taýýarlanýan önümleriň hil derejesi ýokary bolan soň öndürilýän önümleri hyrydarlaryň sany gün saýyn artýar. Hususy kärhanada mebel önümlerini taýýarlayan bölümleriň bir näçesi bolup, raýatlarymyzda hemde edari kärhanalaryň buýrmalary esasyna mebelleriň onlarça görnüşi öndürilýär. Bölümlerde ýokary hil ölçeglerini gawat gelýän tagta hemde aýny mebel önümleri, aşgany we otow mebelleri ýaş aýratynlyklaryna laýyklykda çağlara niýetlenilen mebeller, kapylar, şeride ýumşak mebeller öndürilýär. Ösen tehnologiýalaryň önümçiligi urunuşdurulmagy, işleriň esasanam awtomatlaşdyrylan usulla ýoly goýulmagyna ul mümkinçilik töredýär. Bu ýerde taýýarlanýan durly ölçeglerdäki mebel önümleri hususiýetçileriň mebel dukanyna ilaty güdürlenýär. Welaýatyň hususiýetçileri kiçi we orta telekeçiligi ösdürmekdäki dynsyz aladalary maksadly tutumlar üçin milli liderimiň adyna alkyşyny, hoşbalyk sözlerini aýdýarlar. Türkmenistan bir taraplyň mekan ýylyna gahrman arkadamyzyň berýän giň gollawlary netijesinde ýurdumyzyň hususy ulgamyny aýratyn ünsürlýär. Ýurdumyzyň durly künjeklerini hereket edýän kärhanlarda ornaşdyrylan ýokary tehnologiýaly enjamlarda öndürilýän durly önümleri ul islew edilýär. Mar şäherindäki gerçek harit nişanly aýakkap önümlerini öndürýän kärhanada şeýle kärhanalaryň birdir. Ýurdumyzyň ykdysady ulgamyny ösdürmekde gahrman arkadamyzyň dördüp berýän giň şertleri telekeçilere öňjöli işlemegi, ýokary hil önümleri öndürmegi giň mümkinçilikler döredýär. Hormatly prezidentimiň başda durmagyny ýurdumyzda kiçi we orta telekeçilik işlerini döwraplaşdyrmagy aýratyn ul ähmiýet berilýär. Türkmenistanyň senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Mar şäherindäki gerçek harit nişanly aýakkap önümlerini öndürýän hususy kärhananyň önümleri hil taýdan aýratynlygy bilen tapawutlanýar. Bu hususy kärhananyň agzybir işgalleri kämil tehnologiýaly enjamlar arkaly durly ölçegde öndürýän aýakkap önümlerini halka hödürleýärler. Hususy kärhanada aýakkaplaryň üstki bölegini dokumak, peteklerini taýlamak we boyamak, gaş bedeglerini timarlamak, aýakkaplaryň aşaky böleklerini guýmak we taýýar önümleri saklamak hemde tikinçilik bölümi ýaly 7 sany bölüm hereket edip, kärhananyň önümçilik bölümlerini dünýä belli kompaniýalaryň enjamlary öndürjilikli işledilýär. Bu ýerde hormatly prezidentimiň dördüp berýän mümkinçiliklerini jogap edip, zähmet çekýän hususy kärhananyň işçileri Türkmenistan bir taraplyň mekan ýylynyň her bir iş gününi zähmet üstünliklerini besleýärler. Kärhananyň öňjü
jöýli işleýän bölümleriniň biri tikinçilik bölümdür. Eli çeper gelin gyýlaryň ençemetiniň zähmeti netijesinde bu ýerde çagylar, yetkinjekler, gelin gyýlar, erkek adamlar üçin niýetlenen ayakkapylaryň bedek işleri ýerine ýetirilýär. Şerde bu kärhanada ähli pasurlara niýetlenen ayakkapylar taýýarlanýar. Kärhanada lazer şökleli enjamyň kömegi bilen hem ayakkap önümlerini bedemek we nagşlamak işler alınıp barlýar. Täzelikde bu kärhanada gelin gyýlara çagylara niýetlenen gyşky ayakkapylaryny öndürmek hem ýoly goýuldy. Bu husus kärhanada häzirki wagtda durly ölçegli, göze gelewli öndürilýän ayakkap önümleriniň 200 goly görnüşi öndürilýär. Bu ayakkaplar içerki bazarlarda uly islew bildirilýän önümlerdir. Türkmenistan beýtaraplaryň mekan ýylyna kärhananyň agdyr işgärleri ayakkap önümleriniň täze görnüşlerini taýýarlap, ýurdumyzyň telekeçilik ulgamyny ösdürmekligi öz münasip goşantlaryny oşýarlar. Kärhananyň joşguly zähmet çeken işgärleri dördüp berýän ähli mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyşly sözlerini aýdýarlar. Yurdumuzda hormatly prezidentimiziň başlangyçlary bilen milli ykdysadyýetimiziň ähli tarapdan ösüşlere beslenme uğruna ýetgiderli aladylar edilýär. Owu-huzuluk ekinlerinden ýokary hasyl almakda öňde barjy tehnologiýalar ulanmak we owu-huzuluk ilminiň gazananlaryny önümçiligi giňden ornaşdyrmak babatda anyk we kesgitli wezipeler öňde goýulýar. Türkmenistan Telekeçileri we Tenagatçylar Birleşmesiniň owu-huzuluk önümlerini öndürjiler ýurdumyzda ekologik taýdan arasda gök bakça önümlerini öndürmekde uly işleri alyp barýarlar. Ekinleriň durly görnüşlerini oýlap tapmakda we biziň toprak hawa şertlerimize uygurlaşdyrmakda üstünlikli işler amala aşyrylýar. Ýurdumyzyň telekeçileri öňde goýulan wezipelerden ugralmak bilen ilaty bereketli topramyzda öndürilen örünler bilen üpçün etmekde ýigderli işleri alyp barýarlar. Ýurdumyzyň owu-huzulukçy telekeçileri tarapyndan has takyýa halk market dukanlar toplamynyň owu-huzuluk önümlerini ösdürip geçişdirýän bölüminiň hünärmenleri tarapyndan şu ýyl yer almasynyň güýzlük görnüşi, ýagny güýz pasylyna ösdürilip geçişdirilýän görnüşi hem teňadan geçirildi. Yer almasynyň 60-90 110 güne ýetişýän görnüşleriniň tohumy Germaniýanyň Ýewropla dünýä belli kampaniýasyndan alındy we ýurdumyzyň toprak hawa şertlerine uygurlaşdyryldy. Sine şertlerine yer almasynyň her bir düýbünden 1 kilograma goly hasyl alındy. Bu görkezji bolsa her hektardan 25-30 tonna goly hasyl alyp boljakdygyny aňladýar. Yer almasyna agroteknik talaplara laýyklykda we öz wagtyna ýygyk edip, ýurdumyzyň ak bazarlary we halk market dukanlary toplamy ýylyň ähli pasylyna ter yer almasy bilen üpçünediler. Her kuwata ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň çäginden bölünip berilen 12 hektardan gowrak ýerde güýzlük yer almasynyň bereketli hasyny ösdürip ýetişdiren telekeçi daýhan geljekde ekiljek ýeriň meýdanyny artdyryp ýarlyk hemde güýzlük yer almasynyň mukdaryny hasla artdyrmak gödeňinde tutýar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzyň hasyl usatlaryny ihlasy bilen bereketli topramyzda ösdürip ýetişdirilen ýokary hilli gök bakça önümleri uly isleýe eýe bolýar. Paýtagtymyzda ýeňil atletika boýunça ýurdumyzyň birinjiligini almak uğruna ýarşa badalygy berildi. Bu sport bäz işiginiň açylyş tabarasy türgenleri üstünlükde ruhlandyrdy. Ýurdumyzyň sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň mailnamasyna laýyklykda geçirilen ýarşyň açylyş dabarasy öz bolşy sport bayramçylygyna öwrüli. Bir taraplamyň 25 ýylyna bagşlanan sport beýatleşiginiň açylyş dabarasynda çykyşdylar. Sportyň ötürilmegine amala aşyrylýan özgertmeler üçin hormatly prezidentimize hoşallyklaryny beýan etdiler. Häzirki ýarş türgenlerimiziň halkara oýlaryna taýýarlanyň öz bolşy tapgyrdyr. Durly ýarşlaryň ýigderli geçirilmegi ýurdumyzda sporty ötürmek bilen birlikde raýatlarymyzyň sporty höwesini hasda artdyrýar. Adamlaryň saglygyny berkitmekde, sporty we köpçülikiň beden terbiýany ötürmekde ören uly ähmiýeti eýe bolýar. Soňky ýyllarda türkmen ýaşlarynyň arasynda sportyň bu görnüşi işiň ötürilýär we ol aýratyn meşhurlygy eýe bolýar. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen köpçülikiň beden terbiýe hereketini hemde ýokary netije sporty ötürmek sagdyň durmuş ýörelwetini kemal getirmek boýunça şäherler milli taglima öwrüli. Milli liderimiziň nyktaşy sport ähliminiň parahatçylygy, döwletleriň hemde halklaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryny we netijeli hyzmatdaşlygy pogtalandyrmak möhüm şerti bolup durýar. Sport we güýç kuwatyň gözelligiň sağlaşyň hemde täze bilintiklere tarap ymtylmagyň aýdyň beýanydyr. Häzirki ýarş usatlaryň kemale gelýänini görkezdir. Elleriň uly gyzyklanmasyna eýe bolýan sport beýatleşigi çekileşli häsiýeti betlenler. Sportyň sagdyn jemgyýeti kemale getirmekde, ýokary netijeler gazanmakda ähmiýetli orny eýleýänligini durmuş aýdyň görkezýär. Hormatly prezidentimiziň tagallasy hut özüniň görelli bolmagy bilen sportyň, köpçülikiň bilen terbiýanyň ösdürilmegi döwlet syýasatyna ileri tutulýan ugurlaryň birini öwrüli.
halkyň awadançylygy, onuň durmuş derejesini ýedi-derli ýokarlandyrmak, bedeni we ruhtaýdan sagdyn berk bedelli aň paýhas taýdan ösen ýaş netli kemale getirmek barada alada Türkmenistanyna döwlet siýasatynyň aýratyn möhüm uguruny çykarly. Hormatly adamlar, Nurta yurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymy Aşgabatda 9-njy noýabrda saat 20-den 10-njy noýabrda saat 20-şe boljak wa barada Türkmenistanyň howa maglumaty gurunyň berýän habar bilen tanış bolan. Balkan welaýatyny ütkäp duran bulut howa bolup Demirabad günüň ordun tiýildi sekunda 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 6-11 gradus, gündüzine 14-19 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 11-16 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp duran bulut howa bolup günüň ordun tiýildi sekunda 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 6-11 gradus, gündüzine 16-21 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny ütkäp duran bulut howa bolup günörtügün nordun tiýildi sekunda 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 6-11 gradus, gündüzine 15-20 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny ütkäp duran bulut howa bolup günörtügün nordun tiýildi sekunda 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 4-9 gradus, gündüzine 14-19 gradus maýl bolar. Daşawud welaýatyny ütkäp duran bulut howa bolup günörtügün ordun tiýildi sekunda 8-13 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 2-7 gradus, gündüzine 13-18 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp duran bulut howa bolup günüň ordun tiýildi sekunda 9-12 metre ýetýän şemal ufer. Howa gijesine 7-9 gradus, gündüzine 18-20 gradus maýl bolar. Şeýle-de şuň ýurdumyz boýunça noýabr aýynyň 10-ny magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany arşylýar. Eziz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň didimini tozan bölejikleriniň möçhüriniň haddan 9 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de güýz pasynyň dowam edýän günlerini howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazar alyp, pasla görä geyinmegi maslahat berýäs. Mehriban ileşler, bu günleri Berk Berjaew seňat, ýylyň islenik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeresenýär. Ählet şoň özüni bolsa halkyň bähbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ olun, izleyijiler.